halyma meniň. Kerem eyle ya Rab, Gudratly Subhan. Garyp gamgyn geçen halyma meniň. Aklym haýranlydyr, etmişem puşman. Bilmezlikde geçen salyma meniň. Magşar gün bolmasaň, sen maňa dalla. Ya Rab, niçik bolar işim şo halla. İmanım matagyn, aparan ýolla, rehzenler goýmagul, ýolma meniň. Din gylyjyn ursam, tenne zorum ýok. Mätäje nan bire 50 derim ýok. Pakyr menim, senden aýry yerim ýok. Bir teselli bergin, köňlüme meniň. İslese deňduşlar, başa altyn täç. Pakyrlyk mülkünden maňa bergin paç. Ya Yaradan, etme namarda mätäç. Dilegim, duş etme zalyma meniň. Ejid menim, senden özge kimim bar? Öz beren janyňa jebretme, jep bar. Magtym guly aýdyr, keremli gaffar. Bakma qyllygyma, pälime meniň.